Salam mehriban vatandaşlar, sagyrgyna oturanmasaňyz, bagtdan paýly türkmen ilimide rowaşlyklyň, üstünlükliň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jana sag, ömrü uzak tutumly işler mundan beýle rowaç alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlary bilen mehmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýar. Mehriban vatandaşlar, biz öňkü gepleşiklerimizde bir näçe halipa, sungat usatlarynyň döwletli ojaklaryna mehmançylykda bolduk. Elbetde siz bilýänsiňiz, bizdiň bir halipalarymyzyň döwletli maşgalalaryna mehmançylykda bolup çäklenemizok. Eýsem, eziz ata watanymyzyň gülläp ösmegine münasip goşunt goşýan zihinleriň ömürlerine mehmançylykda bolýas, olaryň maşgala agdalary bilen tanış bolýas. Anha biz döredijilik toparmady bilen Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Bawaryp owasyna mehmançylykda Türkmenistanyň gahrymany, maýaquly we adynnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimi Ustat Sazanna Kerwen Aýdogdyýewiň döwletli ojagyna mehmançylyga geldik. Kerwen aga, ýyly mehr bilen garşyladyňyz, köp sag bolun, saçaňyzyň bereke darsyn. Tugalama döwletli maşgalaňyz bar eken, maşgala agdalaryňyz aýratynlykda özüňi tanış edäýin. Aýjeren maşgalamyzda kakam, ejem, öz maşgalam, maral, biz 3 dogan maşgalada, 3 tane erkek dogan, biram gyýdýanma, körpämide mine özüňi tanıyansyňyz bolam. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bir bagtyar talyby boldy. Şu kardeşime, 5 tane çağam bar, 2 gyýdym, 3 oglum, körpejem Hacı Murat. Hacı Murat öýkeli goýdýan. Biraz öyle. Ýadyrlaýan, näme bizi görüp Şeýle bolma, aýadyr açylşarlar. Kerim berdi, ortanjy oglum, Kerem geldi. Merjen ýanynda oturan ulgaýdym, mähri. Görüşüňiz diýýäli, hormatly arkadaşymyň saýasynda bagtyar durmuşda şeýdip ul maşgala bilen, dörejilik bilen meşgullanyp ýör. Çağalaryňyz körpe ogluňyzdan galany mektep okuwçy öýdýän, ha? Owa, galany mektebe gatnaýarlar. Ol jogyň Bawarowamyzdaky, şu 30-njy orta mektebiniň 8-nji sınıfyna goýa. Mähri 2-nji gyýdym, şu owamyzdaky 30-njy orta mektebiniň 7-nji sınıfyna goýa. Oglanlarym Kerem geldi, Aşgabat şäherimizdäki ýöri töreşdirler 16-njy orta mektebiniň 4-nji sınıfyna goýa. Kerim berdi bolsa, owamyzdaky 30-njy mektebiň 3-nji sınıfynda okuýar. Körpeje bilen çağlar bagyna gatnaýar. Näçe ýaşynda körpe ogluňyz? 3 ýaşamaly. Kerwana özüňiz 3 oglan diýdiňiz. Resuli biz bilýäs, olam dutar çalýar. Siziň öz uguruňyzdan diýip aýdyp bilýäs. Ada käne näme dorsa, maşgalada bir adam şoň bilen meşgullansa, ikinji adam şoňa ýykyn edýär. Doganyň näme bilen meşgullansa, senem şoňa höwes edýär. Onuň ikinji ogluňyz näme bilen meşgullanýar? Aşağı özümdäki inim, ol orta hünärmen mektebiniň goýa. Ýöne inim aýdym sady şeýle öz gowurýa. Rasulullah ali onkan başganak. Ýöne bu diňläp bilýär gow aýdymlary. Sizde şu aýdym sady bolan höwes haçan döräpdi. Belki siziň öňüňizde bir nusga bolanlar ýa şoňa meňdäsiňiz gelenler. Aýjaren baş halipam, goňşym bolupdy merhum Ustat Sazanna Bayram Rasyny Hanowdan men tälim aldym. Şu dutar sanawatyny şu etaty iterip beren halipam Bayram Halipa.
Alberta dene kakamın has bir golluğu bilen, şol ahlakı bilen bir soňrak bir zat çykaýjak ýaly diýip etaty ahlak etdi kakam. Kakanızdan tadanlamy? Kakam bir diňçi. Şu aýdym biz türkmenlerde gulak bagy diýerler-de. Onu ýa-da näme bolmasa goýýönli diýip söýdüler türkmenlerde taýla. Şol ýaladym özi etaty. Ýöne çalylmada denäp etaty bir golluğu beren adam kakam. Ruhu taýdan golluğu. Ruhu taýdan golluğu berdi. Onuň indi häzir öwrenesi gelen okmy kakanyňyz sizi görüp ýa aýdymlaryňyz dinleýän ýa taýlaryňyz Käte diýe şu adam şunça wagtam boldy diýe bir hawam öwrenilmedi diýe arasyny. Siz käriňiz boýunça kim? Kuruluş oturdum aklım. Zamandan sonra orada biraz işledik. Zamandan zahmet molluk. Sonra nem suat sağlar ölen nasulun bir yemetine kuvanıp begen dört. Sulun ömrü dok boldun. Ene tan bagtly diýen esasy zat o näme çağalarynyň bagtyna, olaryň üstünligine guwanmak. Sulun bir agry sağolsun kahramantydan bilen häsbi. Medeniyede sonuwada uly farky o Ali para seyahat yollarını açıp verdi. Buna da bir uly maşgalamyz bolup goňýar. Ömrü dok bolsun tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Ali palamdan takara var, oradeli niyas var, dünya nawatına. Hemmesi ulanyr uly halifa bolup geçen, uly yol goýup gidenna, şolaň hemmesini dinleýär. Çağalara da şolar dinleşne, şolaň yol bilen öwreniň dinleýän diýip Halifalaň yol bilen esasy könet bolmadyň täze bolmaz ýa-daçy. Şolar ýaly kakamda bilelikde de dinleýär. Käwatna şo bir aýdym üstünde işlemeli bolsak, kaka şulaýdym plan aýdypdyr bolýan, nähilrek boljak. O diňe birinji maslahatçymyz şo etat kakam. Maşgalaňyzda erkek kişiler şu aýdym sada ýokary baha berýän ekenler. Onuň elbetde bir öz ugruň boýunça, hunäriň boýunça has usatlyga ýetmek üçin, üstünlüge ýetmek üçin maşgalaň gollugy esas bolup durýar. Onuň maşgala agzalaryňyzyň beýlekleriniň gollugy nähili bu siziň alyp barýan işiňiz ugrundan. Meselem zenanlar alanmyzda. Olar aýdym sad bilen nähili aralary. Zenanlardan men ejemem edin şu kakam ýaly aýdyma şeýle baha berbilýär. Kiçiräkkän ýadyma şu ejem dagyna ýaýlymda goýýarýarlar halipalarymyzdan bu zenan maşgalamyzdan aýdymlardan zatdan aýsa özi gapdarynyň hinglenip şu goýýarýar aýdym fary. Ajem bedur köpüň adam bolýar. Tomoda adam boldum. Bir toýda tomoda bolýar. O şeý bilelikde düşünjüp yaşaplar. Tunu otumada baha berbilýär, düşünýär ma şeýler şolýar. Beýle maşgala eriş bilen ýa bişir düşür diýä türkmen şu naharlar bilen bir etaty näme şu ejeleriniň gollugy ejeleriniň şu öwrülýän terbiýetini alyp bolýar-da. Mehriban arkadaşymyz Türkmen sangatynyň
ösmek üçin giň ýol açdy, ähli şertleri döredip berdi. Sasyn otunyň dehinleri üçin döredilen şertler, belent syýlar, serpaýlar tüz arzu hyýallaryň wusallar diýip aýdyp bilýäs. Biziň pikirimizçe hormatly prezidentimiziň şu dutar senedini dabaralanyrmak orna bitiren işleri, meselem aýdyp bilýäs, Owaz radio ýaýlymynyň, Türkmen Owazy teleradio ýaýlymynyň açylmagy, halkymyza hyzmat etmegi, onu dutar senedini ýa-da bagçylyk ýolunu kesip gär edinen adamlaryň konsertlarynyň ýygy derli ýaýlyma berilmegi. Bu ugurdan täze zihinleriň onu da Türkmen sunwatyna däl diňe bir dünýä sunwatyna goşant goşak zihinleriň peýda bolmagyna getirdi. Biz muň mysal hökümine siz alyp bilýäs. Häzirki wagtda da siz özüňiz halipalyk derejesine de ýetdiňiz diýip aýdyp bilýäs. Bir näçe şägirdler ýetişdirýäňiz, ýokary okuw jaýyna rahmet çekýäňiz. Gahrman arkadamyň özü bir sunwatda bize ýol ýörelge hökümini hem halipa hökümini sunwatymyz bilen baglanşykly bir näçe bir ýanky aýdyp geçiňiz ýaly halipa şägirdlik ýolunu açyp bermegi. Mundan başga da bir näçe meden ojuklarymyzy dikeldip bermekleri. Rahmet çekýän ýerimiz maýa hulywan adam dahylmagy, bu zatlar bir gahrman arkadamyzyň şu sunwatdan bir daşda däligi. Owa. Sunwat adamlaryny ünsen goýmaýan. Sunwat adamlaryny bir ünsen düşürmeýänligi. Biz diýsen begendir ýa buýsanlar ýa. Adamsy aýan elmedama gözlegde bolýar. Gahrman arkadamynyň alyp barýan siýasatyny bir nazarda tutup elmedama şu sunwatyň bir dünýä derejesine çykmagy, biziň bir milli senedimiz, dutar senedimiziň dünýäň sahnalaryna ýanglanmagy, isläp biziň şu çetde durman täze öwüşgünni, halk aýdymlar ähengini bir sallary başardygymdan bir şu halkymyzy bir begendirmek noktalar bilen şolay ýaly şahirler bilen işleşýän. Ýagny Gülşürün Hanywa, Gurban Jemal Annaxwa, ýaly dinanlar bar. Mundan başga da merhum halifamyz Murad Ömrüň bir näçe bir goşgularyny aýdymlanma. Ana didar berdi, Allah berdi diýip şahirimiz bar. Bular bilen bir näçe goşgularyny men aýdymlary işläp halkymyza hödürlenenler we aramyzda Türkmen Owazy ýaýlymyň üstü bilen şekile geçirilen bir näçe aýdymlanmalar bar. Türkmen gelini Odun cemali yedip günali bir yerde zemlenen bölüllük bari yarının boyu soncu namıs ari Ozunu ve pali Türkmen gelini. Men bunu diýmek bilen şu zatlarymyzyň sakatyny duran gahrman arkadagymyz bar da. Golloýar şu sunwat. Sen onuň döretdiňçe döredetiň gelýär, bir işläýäsiň gelýär da bir hökman bir sunwat adamdy ýanky aýdyşmady ýaly gözlegde bolýar da. Ussat bagşlanmaly bar biziň Türkmenistan halk artistleri Ferhan Hamidow bar, Türkmenistan halk artistleri beýnalar bar. Ya bolmasa Altynasır Bätaşymyzyň ýeňjitine Rahman Rahmanow bar. Buram giňe böwünüm alkyr döwranım sen düýet salym. Ýaş dehince aýdymçylarymyz bar. Bu ýylyň parlak gelledi, Alat Dönmez diýe, Türkiş Aman Gelif diýe, Şamrat Hojagolyf diýen şular ýaly bir aýdymçylar bilen estrada halk aýdymlary ähengine şahirlerimiziň bir gözel goşgularyny şeýdip aýdymlanmaly döredip parahat ýurdumyzy gahrman arkadamy taýatynda dörejlik bilen dähme çekip
saz ýa-da siziň dörüjçülüğiňiz barada gurrun açanmyzda ilkinji nowbatda halk sazlary gözüňizde janlanýar. Mehman telegörjülerimiz ýa-ni kerwena bir näçe ussat bagşylarymyzyň hem aýdymçylarymyzyň atlaryny sanap geçdi, olaryň ählisi bilen hem zähmet çekýänligini aýtdy. Ýöne içiňizde megerem pikirlenen bolmagyňyz ahmal näme üçin estrada aýdymçylarynyň atlaryny agzatdy sebäbi kerwenaga soňky döwürlerde bir näçe ýaş, onu da zihinli, halkyň töýgüsine münasip bolan estrada aýdymçylaryň aýdymlaryny, şolaryň sazlaryny döretdi. Estrada ýoluny. Hawa kerwenaga biz öňlersizi belli ýanky üçlük diýilýär, üçlük bilen tanalýan bagşylarymyz bolýar-da, ýa-da ansamblla ýerine ýetirilýän halk aýdymlary bolýar, dutarda ýerine ýetirilýän aýdymlar. Ana şolaryň ýanyny görýärdik. Edil sazanyň hukmyny görýärdik. Ýöne soňky döwürlerde bir näçe estrada aýdymçy sazanalaryň gapdallaryna da siz görmek bolýar. Bul ajelen ýanky diýişimiz ýa sunugyň şäbi ýok. Muny öwründiňçe çuňlaşyp gidip barýar da. Ondan häzirki bir bagtyar zamanamyzda da biziň bir ýaşy zehindi bagşylarymyz bar, aýdymçylarymyz bar. Döredýän aýdymlarymyz diňleýärlerde bize de bir döret bermersiň şonu ýaly aýdymlar diýip bir itleg bilen gelýärler. Näme şu goşgyny bitse bir görkezsek bolarmy, bolmam diýip maslahat edip gelýärler-de. Hawa iniňiz bar-da Resul. Ahyrynda başlan ury ýanky dutar senedini halk aýdymlar, halk sazlary boldy-da kerwenagyň. Onuň ady kendisiň başyna çykan soň men size ýüzlenýän kerwenagyň döredijiliğine sizi haýran galyran zat boldymy? Döredin eserleriniň içinde. Haýran galyran zat. Aýjana inni halifa diýdim, bolany öz agam hem halifam. Kerwenagymyň eseri ähli aýdymlarym şu halky ýolun daşdy däller. Ýöne eseri men özümde täsir galyran aýdymy şu merhum şahyr Murat ömrüň sözüne döredilen garaşýan ýarym diýip döreden aýdymy. Onu kim ýerine ýetirýär? Ýylyň parlak geldi azat dönmez. Geçip barýar aýlar günler, geçip barýar aýlar günler, men sana garaşýan ýarym. Azat dönmediň özü estrada aýdymçy. Ýöne bir hili şu halk aýdymam özüne laýyk ýakyn getirilipdir da, şu döredilenle teleýlymlarda tomaşa edýän bolan bir täsiri bitköşükde. Täsir näme? Ol kerwenagyň döredijiliğine täzeçiligi açanyň özü üçinmi? Ýa bir garaşmadyk zadyňyz dören üçinmi? Sadanna halipe ýam kämilleşenden soň ýam gözlegde bolýar da. Her bir sunugy işgäri. Ýam kerwenagym şol etadi bir gözlegde bir halkyň bir aňyna bir ýaşyjyk aýdymlary döretmeň ugruny da garaşýan ýarymda hem dutar taýdwaly hem estrada ýol bir bilelikde bir üýtköşük bir owazmy üýtköşük teň döretdir. Ýoksam öňüm halk aýdymlar estrada ýoly bilen ýerine ýetirilýär. Awa. Ýöne ýa şol aýdymda aýdymçyň öz zähmeti bar. Ýöne bir aýdylýar, sözü, sazy hem ýerine ýetirji, Ýerine düşenni. ýerine düşenni aýdym şirin bolýar hem ömrüm ulak bolýar hadýany. Bakıp güllerimi men sana garaşýan ýarym. O bağra bakıp güllerimi men sana garaşýan ýarym.
Keruna sizin aydym sanawyňyzyň içindäki aydymlary, sazlary alanmyzy o ýerde halk nusgawy, dünýä belli nusgawy sazlary meňdeşligi görmek bolýar. Käbir aydymlaryňyzda. Onu ustatlyk bilen işlenen sazlar uly orun tutýar. Men pikirimçe, sazlar işlänigizde nämäni gözegine tutýaňyz? Bu ýergensiz zähmetiň netijesimi ýa bolmasa muňa ustatlyk bilen şol ugrdan bir bilimiň ýeterligimi ýa bolmasa muňa bir täzeçe ýol bilen, bir usul bilen çemeleşmeli bolýarmy? Dörejiligi adamty bir hökman bir nusgalyk edinmeli. Şol esasy bir dörejiligiň başy diýsem bolýar. Men aydym saz döretmegi kiçiligimden arzu edýärdim da şol plany halipaň döreden aydymy döreden sazy ýaly halkyň aňyna ýaşamak diýen ýaly şeýle bir eserler döretsem diýip arzu edýärdim da. Nähil eserler döretsem diýip arzu edýärdiňiz? Men kiçikem ta halipaň döreden aydymlar bar, Altyň mir diýe. Onuň bir näçe Göök çay diýe. Mukamçy kompozitorlar diýip tanalýar da. Kompozitorlar diýip tanalýar da. Onuň Aýdal Atalyýewiň Käkelik diýe, bolmana dostum sen diýe. Şunu ýaly bir halkyň bir ýüregine siňkiden aydymlar ýaly, sazlar ýaly bir eserleri bir kiçiligimden arzu edýärdim. Şunu nädip döretdilerkä? Miriden nusgalylar ka? Şunu bir-birine bir azajyk meňdese de ýöne dürlü aýratynlykda tapawutly meňdemeýän görnüşde de. Esasy nusgalyk edinýänim şo bir halk aydym sazlaryny birinji bilen ýüzlenýär. Sebäbi halipalarymyz goýup gidipdir da şunu ýaly bir mukamlary, bir heňleri. Onu goşgyny ýylyňa alyp okaňda şol okap otyrkaň haýsy perdelerde, haýsy bir owallarda, haýsy heňlere bir hil ýakynrak halipalarymyz bilen maslahatlaşýarsa elbetde ökmany suratda baryp halipany şu perdelerden alaysam, näşeýlerek baraýsam diýip bir maslahat edýän. Gonjolun diliň çenaty kendir, atabaga gelýän ırmym badyr. Ölüden alaja ýetme damyadyr, gözünden gorukçy bolar ýüzälik. Türkmenler toy tutsa soğullu zali, dostuğun himmeti cemlenir bari. Kerun ağa, olar esasy üçlük saz guralyny ýerine ýetirýän aydymlary döreden. Ýöne siz olardan tapawutlykda häzirki döwürde bir näçe saz gurallara goşup, şol saz gurallarda öz bolşly heňi döredip, Aýdaly häzirki döwrüň ehengini, häzirki döwrüň döwrewap heňini goşýan ýa bolmasa goňşy ýurtlaryň käbir heňlerini bir sazlaşdyryp, utgoşdyryp ýerine ýetirýän bu sizin alan bilimiňiz bilen baglanşykly diýip düşünýäňiz. O elbetde. Täbi nota dilwana, notada saz ýazgylar bar. Nota towadan men aldym. Hormatly arkadaşlarymyň tagalaty bilen bir näçe daşar ýurtlarda saparlamyz bolýar. Onu ýanky aýdyşyňy ýaly o taýlardan bir özümde bir yaran bir owallary alýanda bir şunun şeýlere edip şu dutarda da ýa bolmasa ýanky döretçek aydymlaryň içinde bir millileşdirip salyp bolmam gaştaýyna bir ýerleşdirip bolmam diýip dogry belläk geçdiňizde täze şol bolýar men özümde käte şol ýaly. Hindistan goty mysal aýlaly. Ýa bolmasa Türk doğullarımızın bir aydym sazlary. Özüm kiçiligimden hem hindi kino filmlerem görüwen, özüm şol ýaly bir tomaşa edegen, bir özüm gowy görüp. Şolaryň içinde aydymlaryň içinde
bir täsir bar diýsem ýalňyşmyn. Tüýjü bir heňler bar da. Onom gahrman arka dagymyň tagyllaty bilen daşar ýurtlarda bir neçe döwletlerde Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Edil şonuň ýaly biziň ýurdumyzda garaşsa bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda da daşar döwletleriň medeniýet günleri geçirilýär. Bu näme? İki döwletiň arasyndaky medeniýet, sungat ara baglanşygy, biriň arasyna tejribe paýlaşmak, bilýän zatlaryň beýleki döwletlere öwretmek ýa-da olardan köp zatlary öwrenmek. Hälim aýtdyk, bu sungatyň çägi ýok. Täbi biz öz sungatymyzy goňşy döwletler bilen dünýäň sahnalaryny ýanglanyrsak, olaram biziň ýurdumyza gelip, garaşsyz bak bir tarap ýurdumyzda bir näçe bir ullun tutulýan toýlarymyz bar da. Şular ýaly toýlarymyzda bir daşar ýurtdan bir aýdymçylarymyz, sadanlarymyň gatnaşmagy bu biziň şu medeniýetimiziň, sungatymyzy dogonluk, dostluk gatnaşyklary esasyna sungat dörýärdi. Aýdylýa-da hakyky bir sungat eterini bir dinlemek üçin oňa bir hökman ugrutdy, dil bilmek gerek gälle. Ýa-da haýty döwletiň aýdymyny bir öz kalbyna ýakyn aýdymlaryny ýa taýlaryny dinleýän bolan. Şo döwletiň dili Tanşýarlyk bolup dur da hawa. Tanşýar bolýar. Ol sadyň güýji, ol owazyň täsiri diýip bolýar. Ana şol kerwanaga da ýaňy aýdyp geçdi, şol dutar senediniň üstü bilen milli sungaty, onda da dünýäň milli sungatyny goşant goşýar da bir näçe dostluk gatnaşyklaryň üstü bilen. Mehriban telegörjülerimiz gepleşigimizi dowam edýäs. Beşmaga size ýüzlenmekçi, Kakaf hökümine şu ogullarynızdan tuvalama iki oğlunuz sungat tuğrunu saylan. Belki de atıklarınızın içinden şu sungatda olan zekinlerini siz duýansyňyz, şu maşgalan baş hökümine, indi şu ogullarynızın sungat adamlar hökümine aýratynlyklary nähil häsiýetlendirersiňiz? Ulja oğlum Kerwanjan yaşlykda da 4 ýaşynda başlady deňmekle. 4 ýaşy siz o wagt kiçik görmediňizmi? O şol goňşymyz bar da Bayram Rasul han. Çağalar şolary öwrenmäne gelýär da, ul ýaşlyrak çağalar o wagt olur. Hatna olunyň bulam öýde şolaryň ýyzagana çykyp barýar ekenna. Number 1 öýlerine barsam, Bayram Rasul aýtdy, şu çağ Kerwan oğuljagyna bir doktorçyga ber, şol hüwet var ýaly diýip demekden. Menim kakam var da ölmät. Kaka şunu ýaşyny jara doktor everdik kisilikden. Ama gatna bolar tuwalana hüwet bolan soň derewdik al bolady. Alti taraftar çalýan da. Ahlakyny o özümizden bir näme bir şoňa urup durmasaň bir doktor bolmasa näme haçarlan şeýle doktor öýde çaldyryp çağıra sungat mekdebine ýerdi. Ne bu körp oglam şu halanna boljak diýip şu bir gün şu öýe ýersen bir haçalny. Onun bir Kerwanyň taýda çalýan maşga bir ýere ýetdirýär ýa-ni bir haçal oturan ekenna. Bu şoň elinden alyp şu doktoryň öýde şoň dinläp näme şol şey öwrenandi. Ha, Resul. Eňin mumam hewet var ýa-la diýip onuň Kerwanjany öýrüň bir halifasy reýtdi diýip bulamyň bir Türkmen döwlet medeniýeti fonuna
ecelerine hili görýär teleýaýlymda, ya radioda aýdymlaryny sahazlaryny dinleýär. Ecelere näme şolam aýlymlarda görkezdi, begenip soňuna dinläp. Beşmaga kerwan ağa dutarçalanyny çepeline çalýar. Ha, bu kiçilik bilen şol çeplepdi. Halipasna şunu ýazyň hem soň aýdypdyr ýa, ipdeteňçem bolmaz, edinýsiniň kim bolmaz ýa. Kemini goýanak tugeleme. Ha. Kerwan çepleke diýen bolsa şu wagt bir zat ýazmaş aýja. Konservatoriýamyzda men atdaşym barda, Ýow Basarov, destançy bagşy. Olum tuğrym, Usta Türkmenistan atqaran bagşy. Sorýarlar diýe. Haýry kerwan diýe. Ona şu tanaşa golup çepleke kerwan diýe. Kerwan çepe bolup galy gadymyz arasynda çalýar. Resul, siz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna haýsy ugur boýunça okuýaňyz, bilim alýaňyz? Aýjeren Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň teatr sanat fakultetiniň dramaturgiýa hünärini şu wagt bilim alýar. Halipa molumlar bire alim bilim berýär. Halipa molumyz dramaturg, ýazgy kömek gurýar. Sahna medeniýetinden hem okudyan molumlarymyz bar, halipalarymyz bar. Gahryman arkadamda men halipa şähertlik ýoluny ulunsyberýär. Biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda şol ýol ýörelgi durmuşa geçirilýär diýip ýarňyşmar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda bir näçe ugurlar boýunça tarih başlamy ilim bilim berýär. Bizim bir öz saýla bilen hünärimiziň bir gelecekde bir eýesi bolup şu medeniýetimizi, sunatymyzy gahryman arkadamyň saýatynda östürmäge münasip goşunymyzy goşur diýip munan media. Ecem bile kakama kim çay çörek berýär? Ya gelin öýde bolmasa. Dostlar, geçşi gurun goýanly. Ontoňam aýdana öýlerine gidip gelenine 2 ay boldy. Ontoňam bir gece ýatyp gaýdýar. Ine näme eneň atagyň görmedi. Şeýle mesel. Ecem kakam zat diýen okdy başyna çykatsyn da asıl. Sen näme men dinläp ýamanlyk gördüm. Kiçiliginden arkamda hop edip ulurtdum seni. Men näme ýamanlygym barmy saňa? Bilýän dostlar, sen diýärine düşünýär. Şeýle de men onu häsiýetimi ögürüp bilýär. Täherle gahrymy. Siz öň ansamblyda zähmet çekdiňiz öýdýän, ha, okuwa girmäkäňiz. Aýjeren Türkmenistanyň halk artisti Dinan Magşymy Läle Begnazarowň bir ýol başçylyk edýän Altyn Mendel Aýdym Saat toporuny bir sadanyny bolup zähmet çekdim. O ýerde de bir näçe ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyklarda topor bolup Aýdym Saadym bilen çykyş edýärdik. Bu toporda zähmet çekmek men üçin bir näçe şu toy bayramlarymyzda, bayramçylyklarymyzda şu halipalarymyz bilen bile bir duşmak, eýem şolar bilen söhbetdeş bolmagyň özüm eýem biz üçin ýaşlar üçin bu mektepde. Bizim şu sunuwatyň beýleki ugurlary boýunça da bir ilim bilim alýar. Sunuwatyň beýleki ugurlary diýdiňiz, Resul. Biz bilýärsiz, çeper filmlerine da surata düşýäňiz. Hot siziň özüňiz hem ýöne ýaňy ýakynda men Kerwan aganyň çeper filmde gördüm. Howa aýjeren biziň ýurdumyzda bir ustad rejissörler zähmet çekýär. Olardan Uradybek Jumaýewaň Altynatır Türkmenistan teleýaýlymyna surata düşürýän durmuş kıssalar filmine de surata düştüm. Soňam tekrarny gowurýanlygymy çigendiň sen bilýär. Sir ikimiziň aramyzda galmady. Söz berýärmi? Ha, näme boldy? Zahra gowy Zahrin, o sen gowurýa bilýän men muny. Ya mekde okturup ütgödüňmi? Hey çigem, watanyňda gulluk borjy murtawy. Onuň galanam görüberýärdi.
Wagt gelen aydarsın da. Ağam Kerwan Marada aýdanda dogurdanam ağam Oğulhan adyndaky Türkmen film birleşigi tarapyndan Ustad rejissör we paýşanyny öpüň düşüren Neje Oğlan filminde surata düşdi. Ýam şoň içindäki bir dutar saarlarynyň äklidini ýany ağam öýdi ýerine ýetirdi. Ustad kompozitorumuz, ýaş kompozitorumuz Omar Igamov, Neje Oğlan filmiň esas saarlaryny döreden ýadan şol. Ýöne men sady bedegi, ýagny milli senedimiz bolan dutar senedimiz bilen bar ýerine men ýerine ýetirdim-de. Ay, sağ ol Wagsim. Sağ ol Wagsim. Sağ ol Wagsim. Ömrüň bolsun. Hay berekella. Ýaşullar. Wagtym bir çene bardy. Nowruz Wagsim inni ýadanlar. Bu arada tomaşaçylaryň bir galgyn gollawy bilen ilkinji gedek goý berilişini şo sal barada da ýerine ýetirilen aýdymlar barada da bir näçe gowellikler etdiler-de. Ustad kompozitorlaryň ählesem filmler üçin sazlar döredýärler. Indi siz döredesiňiz gelen okmy? Sazlar filmler üçin. Aje gowelediňiz Neje Oğlan filminiň ismi bilen menne bir täzeçe bir dörejülik höwesi artdy da. Ustad rejissörümüz Wopay Şaňalyýew inniki döreçük filmler bilen bizi tanıştyrdypdy da. Şonu men özüme şonu ýaly menim şoň saarlaryny döredüläýdim diýen bir höwesim artdy da. Öňüm bir näçe filmleriň ýa türkmen filmleriniň ustad bir kompozitorumuz Nurhan Mehmetowyň döreden bir näçe kino saarlaryny men dinleýän. Ya bu beýle kompozitorlaryň hyny dinleýädim. Ýöne filmiň gidişiniň dowamyndaky ýani pursatlar bolýar-da şu saal bilen baglanşykly. Şular meni has bir filmiň saallaryna bolan höwesimi artdyrdy da. Esasa öňden gelen destanlarymyz bar. Dutar senedi bilen baglanşykly bir filmler düşürilse geljekde şolar ýaly bir filmlere de bir saz ýazmak maksadym bar. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Belki de Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylyna bu maksadyňyz arzuwuňyz amala aşar. Orta paýdy ýok. Islenlik wagt bolsun adam hemişe de arzu edýär, ýöne arzuwynyň ýygyna da hereket edýär da. Şoň üçin şu wada siz zähmet çekýäňiz, halkyň dinleýijileriniň söýgüsine munasip bolýaňyz, size bu alyp barýan işiňizde ulysynlyk arzu edýär. Anha siz bir näçe daşary döwletlerde de iş saparyna bolup gördüňiz. Hatda ýaşlaryň arasynda geçirilen festivallara da gatnaşyp gördüňiz, daşary ýurtda geçirilen. Ana şu dörejülik saparlary täsirli hem şu göleňli pursatlary diýsem baý bolsa gerek. Hem ol ýerden öwrenmäge zatdan köpligine siz özüňiz ýaňy magzap geçdiňiz. Ajeren şu Kahraman arkadamynyň bizim üçin medeniýet sunugy işgärlerine bir edýän bir uly itergetip düşünýän şol bir dostluk, doganlyk bir ýurtlary bilen, ýagny goňşy döwletlere bir iş sapary bilen, ýa-da hormatly arkadamynyň özüniň daşary döwletlere gidenini medeniýet sunugy işgärlerini ýany bilen alyp gitmegi bizde bir täsirli o wakalary açýa-da. Türkmenistan Rowaşly Watan ýylyna ine bir ýaş kamer orkestri bilen, ýa-ni ustad dirigörümüz Rasul Galijewiň dirigörçilik etmegi bilen Germaniýa döwletine ýaşlaryň arasynda bir uly festival geçirildi. Biz şol ýaly kamer orkestrimiz bilen bir näçe konsertler berdik. Olaryň konsertlerini dinledik. Şo zatlar bizde bir täsirini galyrdy da. Merhum Halipam Sapar Mämif şu elektre dutar diýär-de, elektre dutar ilkinji bilen bir ýerine ýetiren Halipalamyň biri. Bir näçe sağlamly täzeden işläp, fortepiano sazlary bilen birlikde
yerini yetiren sağlar var da. Bunu aňyrda men oglanlar bilen bilelikde fortepiano sağlar bilen hem de kamera orkestri bilen bilelikde goşup yerini yetirip çaldym. Bolsa teatrli boldy. Şu daşary sahnalaryna öz milli eşiklerimiz bilen, ýagny Türk metelpek, don, Kırmızı don, ýa bolmady gyz gelinlerimiz şaýetler bilen Türkmen milli gymmatlıklarymız bilen şu buýsan bilen çykşy diýär. Olaryň çykşylaryny şeýdip tomaşa edip özümde diýsem bir teatrli wakalar, gyzykly wakalar ýurdumda awra bilen dolanyp gelýär. Her bir döwletiň öz ýeten sepkitleri var. Ýöne etlenlik ýurtda bolay, ony mysal hökümünde bize maýdy bilýär, ýa köp daşary ýurtlarda iş saparlaryna bolanmazda diýeni özüňiz hem kän bu ýagdaýlar başyňyzdan geçirensiňiz. Her näme bolanda ata watanyň mukaddes topragyň ýyly mähri seni öz goýnuna çagyrýar. Daşary ýurtlarda türkmeniň adynan çykyş edende buýsanjyň artýar. Ýani gelip öz çagalaryňyň arasynda şol bolup geçen gyzykly wakalar, başyňyzdan geçen täsirli ýagdaýlar gurrun berýänsiňiz. Olar siz bilen gyzyklanýanlar. Belki bularda da sunwata bolan söýgü dörer, öz ata watanyň bir mukaddes topragyna bolan buýsanjy has dawaralanmaga ahmalyny siziň çagalykdan şo sunwata bolan onu da aýdym sada bolan zehiniňiz kakaňyz duýup bilipdir. Indi öz ogullaryňyza ýa gyzlaryňyza bularyň okuýup başarnyklaryny, zehinlerini duýup bilýäňizmi? Näme höwesek çagalaryňyz? Ajelen çagalaryň hersining bir özüniň bir dünýäsi bar. Çagalaryň. Ýöne käwal gyzyklanmaly ýa bir näme onu aýtjak, muny çaljak, muny öwrenjek ýa bolmasa men surat çekjek. Hersi dürli. Mähri keçigýdim şu wagtda orta mektebiň daşyndan buna bilmeýän etrafynda ýerleşýän ikinji şagalar Çeperçikden ot mektebine surat keş bir gowurdy höwet diýär. Birinji sinfyny okuýar. Onuň ýa noturuna keremelli bu ulagym bu sport bilen meşgullanýar. Sportyň haýsy görnüşi? Sportyň kickboks görnüşi. Onuň ýarışlara, bähleşiklere gatnaşyp başladymy? Hawa iki sany ýarış boldy. Oň birine bir höwetlendiriji bayraklaryň birini aly, ýa soňky ýarşynda bolsa birinji orna munasip bolup bir medal, bir kubok bayragy bilen bir begençlik geldik-de. Näçe wagtdan beri türgünleşýär? Bir ýarym ýyl şeýler. Diýmek onu 2017-nji ýylda geçirilen ýapyk binalarda Akbata Oýuşdan otoýunçy Aziýa oýunlarynyň soň döräpdir da sebäbi kickboksam şol oýunlaryň sanawyna bardy. Hawa. Sebäbi özü kiçiliginden hem şol sport teleýaýlma seredip özü şo höwet edip öýde de bolsa şolaň hereketini gaýtalap berýär da kiçijek käde. Kerem geldi. Tälimçiň ady kim? Oraz Kömek. Näçe sany ýarşa gatnaşdyň? 2 sany. Gow görýän, nusgalyk görýän, türgeniň barmy? Sport türgeniň. Tälimçim nusgalyk görýän. Onuň ýerinde bir näçe ýarşlara gatnaşmak isleýärmi? Onuň sen geljekde türgen bolasyň gelýärmi? Ýa başga bir ugur saýlasyň gelýärmi? Türgen bolasyň gelýär. Onuň bu ugurdan ýokary bilim alasyň gelýärmi? Sportyň başga ýene-de haýsy görnüşler bilen meşgullanýar? Başda men gimnastika başladym. Teleýaýlymlardaky ýaşlary ispdirman görýän sporty görýän. Onuň Kerem geldi, okuwuna ýetişýärmi onuň sportyň daşyndan? Ýa sportyňa ýetişýärmi okuwyň daşyndan? Näçelik bahalaryny goýan? 5-4. Garazonna siziň uguruňyz saýlajaga ýok edýän çağlarymyz. Ýok, çağlarymyň içinde bir Kerim berdi bar, ýa kiçik oğlum şoňa bir täzelikde özüm bir milli tenedimi bolan dutar tenedine başladym. Bir gelecekde bunun bir tamam edýän. Ýurdumda belli tananlaryň biri bolup ýeşer diýip merjin ne ulgaýdym bolşa dikin çatan bilen ne ejesi bilen ikisi. Esasy ejesinden o nahar bişirdi şu ne şu zatlar bilen gyzyklanýar.
Ne eger mümkin bolsa arzuwlaryňyzdan beýan edäýseňiz söhbetimiz tamamlanyp barýar. Hawa. Aýjaren ilkilene şeýdip bizim bir bereketli taşamadan mehman bolanyňyz üçin siziň dörjülük toparyňyzda men sag bolsun aýdýan. Medeniýetimize, sanagatymyza bir giň mümkinçilik açyp berdi. Gahrman arkadamyz muň üçin maşgalamyň adyndan, öz adymdan gahrman arkadamyza sag bolsun aýdýan. Jany sag tutýan tutumly işler elmide amara wajalsyn. Gahrman arkadamyz 2020-nji ýyly Türkmenistan bir taraplygyň mekanyny aglan etdi. Nesip bolsa ýylymyzyň ahyryna baky bir taraplymyzyň 25 ýyllygyny bir ullun bellər. Muňa bolsa biziň öz bir öňde goýan maksatlarymyz bar. Halkymyza, iýleşlerimize, kärdeşlerimize de işlerine ulul üstünlükler arzu edýän. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun Kerwan aga. Bizem size iň gowy arzuwlary, size we maşgalaňyzy arzu edýäs. Ene taň bagty näme çağalarynyň üstünligine gowanmak, olaryň watansöýçi, il halka gerekli adamlar bolup ýetişmegi, nesip bolsa ene şu adam siziň çağalaryňyz ösüp kemale gelýär. Bularyň üstünliklerine gowanyp ýaşamak meselesini geljekde de siziň ähliňizde alyp barýan işleriňizde ul üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Türkmen halky birege ýagşy arzuwlar edenne görenimiz eşlerimiz diňe toýdan bolsun diýär. Şoň üçin siziň hem gapyňyzda toý bolsun, bizem diňe toý diýip geleliň, yrskalyňyz, döwletiňiz, bereketiňiz artyp dursun. Sag bolun, sag bolun. Anha mehriban telegörjülerimiz tomoşa edişiňiz ýaly gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Maya Quliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimi Ustad Sadanat Kerwan Aýdoğduýew Agzyber döwletli ojagyna biz mehmançylykda bolduk. Biz size ýene bir ýola dünýädäki iň gowluklary arzu edýäs. Biz bagtyýar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işleri mundan beýle rowajalsyn. Mehribanlar, arzuwlarymyz hiç wagt ýola adaşmasyn, goýalaryň iň ardalanýany, iň halanýany ýetilmeli, menziline barp etsin. Hoş sag bolun, ediýleşler.